Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Maide suresi, Kur'an-ı Kerim'in 5. suresi 2. ayetine aydiye ve ta'avanu alel birri ve taqwa ve la ta'avanu alel ismi vel udwan. Peydali hayır işlerde ve takvalıkta birek bilen yardımlaşın. Günahkarçılık ve düşmançılık bar bolan işlerde birek kömek etmeň diýer Allah Taala. Dinimiz İslamyň musulman doganlar en ähmiýet berýän meselelerinden biri hem näme? Özara yardımlaşmak, birek kömek etmeklik, birek näme? Golluk bermeklik. Hayır we sowap işlerde birek kömek görmeli, birek golluk bermeli. Ve takvalık işlerde birek gollamaly. Takvalık näme? Allah Taala bizi ýakynlaşdyrýan zatlar. Edil şonuň ýalakka günahkarçylyk we düşmanlyk bolan zatlarda birek kömek bermek bolmaýa. Hawa diňe hayır we sowap işlerde yardımlaşmaly. Ve ulamalar şol aýatyň tefsirini aýdýarlar, özüň hayır işleri etmek ýa-da hayır iş edýäne kömek etmeklik, hayır işe çağırmaklyk we sebäp bolmaklyk şolaryň hemmesi diýe peýdaly hayır işlerde we takwalykda birek bilen yardımlaşmaklaryň içine girýär diýe. We musulman olanlar hayırly we peýdaly işlerde jem bolup, agzybir bolup, guramaçylykly hereket edýän insanlar hemişe üstünlüge ýetýär. İslam musulman bolsun, isla gaýry musulman bolsun. İnsanlaryň içinde hayır işlerde, peýdaly işlerde özara birek golluk berip, jem bolup, agzybir bolup hereket edýän insanlar, halklar, jemgyýetler hemişe üstünlüge ýetýär. Demek biz musulmanlar öz aramyzda hayırly, peýdaly we sowaply işlerde hemişe birimizi malymyz, janymyz, sözümüz bilen gollamaly, birek ýardym etmeli. Bu birinji mesele. İkinji mesele musulman doganlar, dinimiz İslam hususan kynçylykda galyp agyr ýagdaýa duçar bolanlara, yetim ýesire, garyp gasara, aş susuza, öýsüz öwzarsyza, hassa maýypa, ejize, mazluma ýardym goluny uzatmagy, arka çykmagy, kömek we golluk bermeklik bize tekrar tapşyrýar. Eger misal üçin Kur'an-ı Kerim'i okasak, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadislerini okasak, kan ayetlerde Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kan hadislerine şul sanak geçen ýagdaýa duçar bolan insanlara yardım golunu uzatmaklaryň, arka durmaklaryň, kömek etmekliğin ähmiýetini gaýta tekrar bize näme tapşyrýar. Ve şeýle etmeýänleri, yani kyn ýagdaýda galan kişiler eşitse de eşitmedik bolup, görse de görmedik bolup, bilse de bilmedik bolup, o daş tawragyna bipark bolup, maňa näme diýip, diňe özüni bilip ýaşaýan kişileri Kur'an we sünnet ýazgyrýar. Bu olaryň günahkardygyny aýdýar. Bu olaryň kamil musulman däldigini aýdýar. Misal üçin Tabarani'de ve Bazzar'da geçen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: Ma amana bi men bata şeb'an ve jarhu ja'iun ila janbihi ve huwa ya'lamu bih. Komşusunun diye açlığını bilibem dok yatan kişinin imanı kamil däldir diye. O komşuyun kömege mätäç, aç susuz, başına bir kynçylyk gelip dursanem hiç sat bolamadyk gelip ýörsiň. Peygamberimiz diye şunu edýän kişi imanı kamil däldir diye. Ve başka hadislerinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanlara peýda getirýän, insanlar üçin peýdaly bolýan adamlaryň Allah Teala üçin iň söýgüli adamlardygyny we adamlara kömek etmekligiň, başyndan bir kynçylygyny gidermekligiň Allah Teala'nın gatynda söýgüli amallardan da haber berýär. Ýene de misal üçin Tabarani'de geçen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: Ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum lin-nas. Allah Teala üçin iň söýgüli adam diye insanlara peýdaly adamdır diye. Her ýol bilen, her görnüşde insanlara peýdaly adamdır diye, peýda getiren adamdır.
Ve ahabbul a'mal ila Allah azza ve cel surur yudkhilu alal muslim. Allah Teala üçün en söýgüli amalliya musulman doğunun begendirmek diye. Nesihat bilen, süýjü söz bilen, güler yüz bilen, ziyaretine barmak bilen, toyu bolsa, ogly gyzy bolsa gutlamak bilen, kömekleşmek bilen. Hawa. Aw yakshifu anhu kurbatan. Ya da ondan bir kynçylygy aýyrmaklygydır diye. Başına gelen musibet, kynçylyk, gam, gussany aýyrmaklygyň, kömek etmekligiň, şonu aýyrmaklygyna. Aw yaqdi anhu daynan. Ya da bergisini berme, kömek etmekligiň. Başına kynçylyk gelenler bergisi wadyr, maddi kynçylyk çekýänler, sen näme mümkinçiligin bolsa kömek edýän. Allah Taala gatynda söýgüli amallardandyr diye. Wa tatrudu anhu ju'an. Ya da aç susuzluğunu gidermekligidir diye. O ýanky işin bir alakar hileka ýagdaý bolup bilýär. İş susuz harajaty bitip bilýär, kyn ýagdaýa düşüp bilýär. O näme? Harajatsız galypdyr, harçlyksız galypdyr. Sen näme şoňa kömek edip aç susuzlukdan çykmagyna kömek edýän. Ve sahih Müslim'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın şeyle diyenini, kıyamet günü insan oğluna, Adem oğluna Allah Teala'nın şeyle diyeceğini haber veriyor. Allah Teala kıyamet günü diyor diye, ey Adem oğlu, men hassa bollum, emma sen men ziyarete gelmedin diyor. Ona insan gen görüp aydar diye, ya Rabbim, men sen ne edip ziyaret edeyin, sen alemlerin Rabbusun diyor diye. Ona Allah Teala aydar diye, plan bennem kesel bolunu bilmedin mi? Sen onu soramağa barmadın. Eger baran bolsadın, meni hem şol yerde, yani men razılığım hem şol yerde tapardın diyecek diye. Ve Allah Teala devam edip aydar diye, ey Adem oğlu, men senden tağım soradım, sen olsa beni doyurmadın diyor diye. İnsan aydar, ya Rabbim, men sana ne edip tağım bereyin, sen alemlerin Rabbusun diyor diye. Ona Allah Teala aydar diye, plan bennem aç olup senden çörek soranını bilmedin mi? Sen onu aç koydun. Eğer onu doyuran bolsadın, bu hayrın soğabını menin katımda görürdün diye. Allah Teala aytacak diye, ey Adem oğlu, men senden su soradım. Sen bana su vermedin. İnsan aydar diye, ya Rabbim, men sana ne edip su vereyim? Sen alemlerin Rabbusun diye. Allah Teala diyecek diye, plan bennem susuz bolup senden su soranını bilmedin mi? Sen onu susuz koydun. Eğer ona su veren bolsadın, bu hayrın sowabını menin katımda görürdün diye. Yani şu hadisten hem görüşümüz diyal Müslüman doğanlar, hastanı ziyaret etmeklik, ağacı doyurmak, susuza su vermek, Allah Teala'nın katında söygülü ve kadirli amallardan, ulu sowaplı amallardan şular. Ve Kur'an-ı Kerim'de hem Allah Teala İnsan suresi 76. sure 8. ayetinde şeyle diye, yani hayır iş eden Müslümanlar övüp Allah Teala şeyle diye, وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ بِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. Olar öğütleri qovgorsa diye, öğütleri qovgorsa da miskine, gariba, yetime ve yesire tağam bererler diye. Yani mahalle mülk tağam öğütleri qovgorsalar hem öğütlerine gerek bolsa hem şonu da näme miskine, yani mataca, gariba bererler, yetime bererler, yesire bererler diye. Yani şu ayeti ünsversek miskin, garib bilyas hemmemiz. Yetimen bilyas, yesir. Ünsverin yesir kim? Seveşte düşman sen bilen seveşya, sen yurdun alma geliptir ya, şuna men de sana ziyan berma geliptir, sen şonun bilen seveşyan, şolardan birini diri tutup alıp getirýän, şona yesir diýilýär. Ve şul ayet inenne tefsirçilerin diýişýäli şol wagtki yesirler müşriklerdi. Sahabaların yesir alýan kişiler kimdi? Müşriklerdi, yani kafirlerdi. Allah Teala şul ayette hatta şol müşrike kafire yesir düşüp şol ýagdaýda duran kafir hem bolsa müşrik hem bolsa yesir düşen insana tağam bereni Allah Teala näme öwýär şul ayette. Şolara hem hayır edeni Allah Teala hayır sowap edeni hayır sowap işe sebep bolan näme Allah Teala öwýär. Ve şul ayetin ýanlaky ayette, yani 9. ayetinde İnsan suresinin 9. ayetinde Allah Teala aýdýar, şol hayır sowap eden musulmanların, iman eden kişilerin diyecek sözünü Allah Teala haber berýär. İnnemâ nut'imukum liwejhillâhi lâ nuridu minkum cezâ'en ve lâ şukûra. Biz size dine Allah'ın razılığı için tağam berýäris. Bunun için size ne sowgat ne de sağ olsun islemeýärsiz. Yani hayır ihsan edýärler,
Yetimi doyuruyor, miskini doyuruyor, garibi doyuruyor, yesiri doyuruyor. Olara kömek ediyor. Ve şunu näme üçin ediyor? Bir Allah'ın razılığı üçün. Şunu edenimiz üçün sizden ne bir sowgada garaşýas, ne bir sag bolsuna garaşýas diýip aýdýarlar. Ene musulman hayır sogap iş edende şu hili bolmaly. Ene musulman daganlar şul aýdylanlaryň netijesinde çykan meselelere seretsek, musulman kişi hayır soýar, yardım soýar adam bolmaly. Hayır soýar we yardım soýar istilahyny, adalygyny belki birinji gezek eşitýän bolmaňyz mümkin ýa-da türkmen dili sözlüginde tapmazlygyňyz mümkin. Şu täze girizmeli sözlügimize goşulmaly sözlerden şu. Hayır soýar we yardım soýar. Näme diýmek? Mysal üçin mihman soýar diýip söz bar türkmençede. Mihman soýar. Mihman soýar kim? Mihman karşılamaklığı, mihmana hizmet etmekligi, mihman kabul etmekligi gowuryan kişi türkmenlerde mihman soýar diýär. O türkmen halky mihman soýar halk. Ene hayır soýar ýa-da yardım soýar ikisem manysy bir. Kime diýilýär? Başgalarına peýda getirmekligi, başgalarına hayır etmekligi, sowap iş etmekligi, ýagşylyk etmekligi gowuryan adama da hayır soýar we yardım soýar diýilýär. O musulman kişinin ayrılmaz vasıflarından biri şu hayır soýarlyk we yardım soýarlyk bolmaly. Başgalarına yardım etmeli bolanna musulman adam özüni gizlemeli däl, gaçmaly däl, elinden gelenden yardım etmeli. Bolmanna hayır doga etmeli. Bolmanna näme pikiri bilen, süýjü söz bilen näme yardım bermeli. Musulman adam näme jomart bolmaly, sahy bolmaly, eli açyk bolmaly. Hawa ve her bir musulman güýjüniň ýeteninden hayır işler edip mätäşlere sadaka vermeli. Mätäşlere sadaka vermeli. İkinci husus musulman doganlar sadaka meselesine doğru düşünmeli. Gynansak da bizim türkmenlerimizin içinde sadaka diýilende köplenç gözümüze diňe bir ýagdaý gelýär. Ol hem näme şu märekelerde ýa-da ýasdan soň saçak ýazyp üstüni doldurup adamlar çağırýas. Köplenç bizim düşünjämizde sadaka diýilse şol gözümüze gelýär. Plan sadaka beripdir diýse ilki bilen näme köplenç şo kellämize gelýär. Asliyetinde şun özü saçak ýazyp adamlar şeýdip çağırylýar, şul sadaka hem däl. Gynansak hem şu ýalňyş ýörelge bizim içimize giripdir. Yani ýalňyş atlandyrma, ýörelgeň özü erebet däl, emma atlandyrmaň özü ýalňyş. Düşündirenem bolmandyr we şu ýagdaýda gidip otyr. Bul üýşmelege sadaka diýilmeýär, bul üýşmelege ziyafet diýilýär. Ziyafet näme? Mihman kabul edişlik. Bu da gowzat. Adamlaryň jemaatlaşmaklygy, oturuşmaklygy, özara sohbet etmekligi, Allahyny ýatlap aýat tawir okamaklygy gowzat. Emma bu sadaka däl. Näme üçin sadaka däl? Çünki sadaka bolmak üçin sen berýän malyny mätäjiň özüne bermeli. Al şu senki näme sen et şunu. Al iýbit bolsa i satta peýdalan näme sen şul sen özüňki. Ana şonu sadaka bolýar. Emma sen o taýda ziyafet berýän, o ziyafetden hiç kim gelip saçakdan senden soraman hiç alyp bilmez, ýa öýüne akdyp bilmez. Ol akysda da akıtma diýen ýok. Umumunda şol hilek. Oturýar şu taýda iýe türk diýär. Hawa. Diýmek näme eken? Şu ýalňyş sadaka düşünjämiz hem düzeltmeli. Ol ziyafet. Sadaka başga. Sadaka näme musulman olanlar başkalarına peýda getirýän her iş sadaka. Sadaka diňe maddi taýdan bolmaýar. Yeri gelýär süýjü söz hem sadaka bolýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisde diýýärli, ýaxşy söz hem sadakadyr diýär. Ýolla insanlara zeper berýän zada aýyrmak hem näme? Sadaka bolup bilýär. Misal üçin başga sadakaň görnüşlerini aýtsak, şu wagt käbir ýerlerde, käbir maşgalalar näme? Aýlyk günlügi gelýänçe dukana baryp gerek zadyny ýazdyryp alýar. Senin baryan misal üçün dukana, dukança diýen kimin bergisi var? Plan maşgalan bergisi var. Görýän hakykatdan hem öz gün guzarasy bilen aýlyk günlügi bilen geçin ýaşap burun arassa maşgala. Ona sen diýen men şuň bergisini berdimine. Aýdyp oturma, adyma aýtma, kimdigimi bilmesin, ne şoň näme poz. Näçe manat bergisi bolsa men ne berdim. Ene sadakaň bir görnüşi misal üçün. O iň sowaply, iň gowy görnüşlerinden biri. Çünkü näme sadakaň ýagşy gizli bolany. Ya olmasa köp çağal maşgalalar wa misal üçin okuwyly gelýär, çağalaryny eşik almaly, kitap almaly, depter almaly ýagdaýy ýok. Ene şoňa barýan
Näçe çağan, 3 çağan, 5 çağan, 10 çağan al. Şun egin waşy menden, kitap depteri menden. Ine bu da bir sadakaň bir görnüşi. Awa, hasta bolup ýatanlar wa mysal üçin derman därisine ýagdaýy ýok. Ya bolmasa keselhana ýatyrýarlar, keselhana bermek üçin näme ýagdaýy ýok, kösenýärler. Awa, ene şul adamlara hem kömek etmeklik musulmandygynyň sadakaň bir görnüşi. Berge watan adamy bergiden çykmak üçin kömek etmeklik. Hemmesine kömek etmeseňem näme bir bölegine kömek etmeklik bu da sadaka. Ya bolmasa toý tutjaklar we ýaş oglanlar gaýdylar mysal üçin. Alaçylygy awa hemme zat yer wer emma maddi ýagdaýlar pes bolanyň üçin näme giýjikdirip oturýarlar. Ne şoň alak kişi yakynyň, dostuň, garnaşyň bolsa kömek etmeklik bu da sadakaň bir görnüşi. Öý gurjaga ýardam etmek. Ya olmasa talipler zatlar mysal üçin aylyk toğun, suwuny daşar ýurtda töläp bilenok, ya kireýini töläp bilenok, näme watana halka hyzmat etjek arasynda taliplerden gurjun diye. Awa harama bulaşyp boranlardan däl. Awa şolara näme şul zatlaryny berip kömek etmeklik hem sadakaň bir görnüşi. Ya olmasa bir yetime ayağa kaldırmak. Yetim çağa var. Alyan sen şon näme ulal diýen, kömek edýän, okutjak bolýan ýagdaýyň bolsa, ne bu da bir sadakaň bir görnüşi. Garrylara öýne kömek etmek, ýol gurmak, onsoň mesjid gurmak, guý açmak. Afrikada da hatda açýarlar mysal üçin. Ýerite guramalaryň usulen, resmi guramalaryň usulen. Şulan hemmesi musulmanlar sadaka. Hatta mysal üçin insanlar we hatta haýwanlar, kuşlar peýdalansyn diýip agaç ekmeklik şu da hem sadaka. Hatta mysal üçin penjireň öňünde öýde iýen çöreň we şoň ownuklaryny alyp penjireň öňüne goýsaň kuşlar, serçeler, gumurlar iýsin diýip şol hem musulmandygyna şo da sadaka hasaplanýar. Diýmek sadaka diňe ol biziň içimizdäki düşünşimiz ýalyk däl eken, bundan has giň eken. İnsanlara peýda getirip biljek zatlaryň hemmesi sadaka eken musulmandygynyň. Bu musulman adam diýdik näme? Mätäşlere sadaka bermeli. Üçüncü bir husus, başkalarına yardımçı bolmak ýa-da sadaka bermek diňe baý pully adamlara mahsus däl. Köplen şu zatlar gurrungyderine köp kişi pikir edýär, aýo baý guruply adamlara degişli, bize degişli däl diýip düşünýärler-de. Beýle däl musulmandygynyň her kim öz ýagdaýyna görä yardama, kömege mätäşlere gollog bolmalydyr. Halbuki sen özüňe garyp ýagdaýyň pes diýip oturýarsyň belki, emma şeýle insanlar we sen olaň ýanyna baý. Olar bilen deňeşdireňde. Sen şolara berjek azajyk kömeňi hem näme olar mätäç bolup biler. Şoň üçin näme musulmandygynyň her kim güýji ýetenden kömek etmeli. Yeri gelende mysal üçin pidakarlyk edip bir dogum çörek ikawy paýlaşmak hem näme ul sogap bolup bilýär. Ve şunu edip başarmaklyk hem näme hakyky insanlyk, hakyky ýardamsoýarlyk, hakyky doganlyk, dostluk, hakyky musulmanlyk. Mysal üçin Buhari we Muslim'de habar berilýär. Haçanna Peygamberimiz döwründe sallallahu aleyhi we sellem Medine'de sahabalaryň arasynda, halkyň içinde musulmanlaryň arasynda iýmet ýetmezçiligi, şoňa meňdeş ýagdaý ýuza çykanda musulmanlar näme diýen eken? Ýere uzun matan serýän ekenler, her kim öýüne näme iýmet bolsa şoňda jemlenýän eken. Soňundan deň derejede her kimi bölüp berýän ekenler. O Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalaryň şeýle edýänini görüp näme diýär? Olar mennendir, men hem olardandyr diýär. Ene musulman adam ýardamsoýarlykda, haýyrsoýarlykda, başgalarına sadaka bermeklikde şu hile bolmaly. Ýok bana ol baý guruply adamlara mahsuslar. Her kim güýjüniň ýetenden kömek edip bermeli. Näme güýjü ýetýän bolsa. Ýene bir husus musulman doganlar mätäç adamlaryň kapyny kakyp sana el uzadanyna garaşmaly däl. Özümüz mätäçi tapyp biz olaryň kapysyny kakmaly. Çünki köp mätäçler musulman doganlar öz mätäçligini aýtmagy utanýarlar, çekinýärler. Ol bir gidip sorap bilýän zat edip bilýän ola sorapdyr bir zat. Emma köp mätäç kişiler utanýar, çekinýär aýtmakla. Şoň üçin näme? Awa sadaka etmeli, sadaka vermeleken, hayır sevap etmeleken diýip garaşyp oturmaly däl. Biz özümüz gözlemeli, biz tapmaly. Şolan gidip biz kapysyny kakmaly, bize gelip elini uzadyp gelende garaşmaly däl. Mätäç adamlardan biz habar alyp, biz gyzyklanyp görmeli musulmanlaryň içinde, şu ýagda insanyň içinde, şu ýagdaýda mätäç, kyn ýagdaýda, dar ýagdaýda insanlar bolsa, biz şolar özümüz tapmaly, özümüz şolan kapysyny kakmaly. We ýaňam aýtdym,
sadakan gowsy, sadakan sowapy gizli bolanydyr. Hatda näme diýilýär? Sag elin bereni diýe çepelin bilmesin diýe. Gizli bolmaly. O ýöne aýdyp görmänler. Şol käbir adamlar var, şol aýdyp dad edip görýär. Ol dogry zat däl musulman olanlar. O gizli bolmaly, has sowaply şol. Ve eden hayır sowap işlemizden ýa-ni ayetde de okuduk. Adamlardan sag bolsyna garaşmalylar. Elbette bir sana gowluk etse, ona sag bolsyna aýtmaly, ol aýry gurrun. Emma sen birine hayır sowap iş edende, kömek edende, ay maňa sag bolsun aýtmady, gadarym bilmedi diýen ýalakka pikir düşünje hiç kellemde gelmesin musulman doganlar. Çünkü biz eger Allah'ın razılığı üçin edýän bolsak, ol sag bolsun aýtsyn, aýtmasyn biz sowabyny Allah'dan garaşmaly. Şoň üçin şunu hem etmeli däl. Bu ýerde musulman doganlar ýardam edip soňra minnet etmeli däl, utandyrmaly däl. Ol ýardam edip soň minnet edýän adama sowap däl, günah gazanýar. Awa şu da bir serasap bolmaly zatlaryň biri. Hatda birine kömek, birine musulmanlara kömek etmeli bolamyzda özümüzi kömekçi ornuna däl, hyzmatçy alyp baralyň. Hem biz şonu tekebbirlenmez, hem karşımızdaky adam özüni näme bir mertebesi peseldilen hasap etmez. Kömekçi däl, hyzmatçy alyp baralyň. Ya olmasa birine maddi kömek bermeli bolsak, beremizde biz şoňa maddi kömek däl, goýa bir sowgat berýän ýalyk özümizde alyp baralyň. Maksat näme? Maksat şol karşımızdaky insanyň mertebesini peseltmezlik. O başına gelipdir kynçylyk näme? Dünýäde her hilek günü bolup dur. Awa burun on başına gelipler, ertesi gün men başıma gelipler, sen başına, başkasynyň başı şu ýagdaý kynçylyk gelipler. Şoň üçin näme? Haýır sowap edilende adamlaryň mertebesini kiçeltmeli däl. O musulman olanlaryň soňky belligimiz hemmemiz bilişimiz ýalap dünýäde koronavirus dowam edýär. Köp ýurtlar karantina, köp ýurtlarda hawa işsizlik, işler durdy, bazarlar işlenok, dukanlar işlenok. Alhamdulillah başkalarına göre bizim yurdumuz ýene gowy, hawa ýok diýerler ýa-da az. Alhamdulillah bolma bolsun begenýäs. Allah Taala bar ýerleriň hem saman halas bolmaklygyny, gutulmaklygyny Allah Taala ýeňilleşdirsin. Indi şu ýagdaý sebäpli ýanky aýdan ýagdaýlarymyz bolup dur. İşsizlik, hawa harajatsızlyk, ýaşaňa meňdeş kyn ýagdaýlar bolup dur. Ene musulman doganlar haýır sowap etmek üçin ýaman gowy pursat şul. Sowap kazanmak üçin gaty ul pursat. Adamlar bir aýlap, iki aýlap eýam işde oturan talipler ýaşaňa meňdeş ýagdaý pes adamlar we ýanky diýişimiz ýalakka käbir ýagdaýyny aýdyp bilýän bolsa käbir utanýar, çekinýär. Ene haýır sowap etjek musulmanlar üçin şul bir pursat. Tüýsür mewsumy geldi musulman doganlar. Şonuň üçin şul pursaty elden bermeli. Egerde ýagdaýymyz bar bolsa, mümkinçiligimiz bar bolsa, ýaňam aýtdym, hökman ul baý bolmak gerek. Eger bir dogmy paýlaşyp bilýän bolsaň, eger töwereňde şoňa mätäç adamlar bolsa, şonan paýlaşmaly. We ýardamy we haýry ilki bilen öz ýakynyňdan başlamaly. Ene ataň ilki bilen soň jigi dogony garnaşyň, soň goňşyň şeýdip halka şekline näme giňap gidýär musulman doganlar. Allah Taala musulman doganlar hemmemize Allah Taala'nın buyruşy ýaly musulman bolup ýaşap, musulman bolup amanatymy tapşyrmak Allah Taala hemmemize müýesser etsin. Velhamdülillahi rabbil alamin.